Zapis Näme edeýin, näme edeýin? Rakam däl, ol trenirowkaçy etmäni öwretdim-dä o. Gözüňizi ýumuň diýdim ha. Hany 2000 çet alyp çykalyň şu gezek. E, bar jezany unudyň ha, şuňa da berilip otyr şo jezalar. Şoň üçin gaýrat ediň alyp çykyň. Daway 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 daway. Ey götüň uly eken zat diýip ýazman çet. Götüň uly eken eýle beýle gaýrat ediň. Gyzlara diýilýän zatlar diýmäň. Gaýrat ediň. Gaýrat ediň. Täç, spasiba Täç. Soňky bir minut 20 sekunt çet. Ekran, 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 ekran. Agam diňe soňunda pus etmelidir agam. Soňunda soňunda soňunda. Soňunda. Hemme Çet, çet, soňky bir minut. Daway, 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 bas. Täçbek, hoş geldik Täçbek. E, Islam seksopatolog, Islam figuraň gowy. Şonýa sözleňizi goýuň-a, boldy ediň. Oýun tutmaly ýa utulsak, bizar o jeza çekmekden o. Adamymyz ýok şu ellik barmy? Hydyr ata da Boyka! Öwer spasiba amzogna psetýänler Boyka perçat gordy. Şet perçat gabas hemmämiz bile bas. Bas! Bas! Amzogna pswadyr. Gowgar spasiba Gowgar taç. Boyka! Perçat etdiler am. Bas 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 bas. 3 Am urdu bas bas. Urdu. Boyka! Boyka! Spasibo köp köp agam taňry alkadym. Çok şükür. Boyka Gowhar Täç Täç Şüpek spasibo köp köp perçat gallyk. Bir nol. Çet ikinji oýun gaýrat et şunam alalyň jezasyny bereliň. Gowhar perçatka atylyşyny bilýäňmi Gowhar nädip atylyşyny? O TikTokyň öz per, berýän perçatkasyny. Ýazaý-da bilmeýän bolsaň düşündireýin. Gowhar. Chat gaýrat ediň ekran laýk efir podelitsa podel aşakdan podelitsa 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 Bilýäňmi okey Gowhar häzir 2x ýa 3 boýka agam sen atma seňki dursun soňuna gerek bolar agam Okey Gowhar häzir munda däldir 3x zat gelýändir özüm at diýip aýtsak şu wagt Gowhar zat diýip gaýrat edip efirde oturawur Chat ekran like Ay içiň kenakasy geldi o ýene. Bir nol öňde bul oýun. Saýbala şul adamlar Hudaý kessin abi ton piton gutarmaýam abi tiktok taşlaňokmaýam gidäýdä. Başlady. Näme atsam giçden urar bu gyz meni. Allajan, Allajan, näli boldy çedo. 3 x. Dönün korona! Şab, spasiba. Öz marojnyňdan ugratýanyň üçin. Şundanjak öz marojnyňy ugratypdyr. 4 gül, 4 gül, 3 gül, 3 gül, 3 gül, 3 gül, 3 gül, 3 gül. 2 gül, 2 gül. Dönün, dön. Illa işine urar indi bir 20 k ursa häzir 60 k da inçe. 60 k haýsy diý. Şunja bir 3 x da balam. Ýolbars ýolbars aşkym. Geldi nä urar indi bilam 20 k ursa 60 k dan. Sebäbi Bizar-eý. E gitdiň-aý muňa. Tamam git-ä adalatsyz bolýar sen atsaň garşy. Chat 3x. Ana. Ana urdy aýy saý ana. Süleýman oklady. Ana. Bir daý bala muňa garşy atyp bilýänem ýok. Levelam 45 o muňa. Nädip utjak şuny? 1 million 2 million jutam bilen gelip utaýmasaň utarýalam däl amına. Chat 10 sekund. Aý ýok benim garşy onu biljek. Perçatkan nirde goýdurjak aý chat? Jeton bamy aý chat? Seret-de. Nädip şuň garşysyna kim ýürek edip atyp bilýär? Bir Hydyr ata bar. Olam-a ýok üç gün bäri. Indi gele Hydyr indi gele. Ha. Asla. Gelendir gelnaçy hana bolsa. Allajan mana git. Allajan mana git. Şeýt bir 30 Allajan Hudaýjan özüň kömek et birini ugrat şu efire bir alyp çykaýyl şu musura bir jeza bereýli Allajan. Aý başgam muňa garşy atanok aka garşy. Jan heleý nesip etmesin, çaga da nesip etmesin, ejeň ejeň kakaň ölüsini görmek nesip etmesin. Esta aý haramzada ogul oň diýen zatdan düşünmedim. Estagfurallah estagfurallah. Şeýt bir minut 10 sekunt. Sygyr götüň süpürip bileňok men sana nesip bolsa horlap götüň süpürer ýaly etjek birazjyk utaýyn seni bir donatorlaň biri gelsin akada gitsin aka Allajan akkaundyň ýapylsyn agam. Chat Sygyr şu wagt götüni süpürip bilenak şu götüni süpürmesi üçin gaýrat et maňa goldaw beriň utaýlyň şuny horlaýlyn özüm kösäýin ylgatjak trnirowka etdirjek arkaýyn götüni süpürmese ýanyna barar ýaly bokuň ysyndan. Soňky 40 sekunt. Başga wariant ýok. Eý bu haramzada atýarlar ama güljek bolubam atýarlar o muňa. Muňa seret o. Eý çen nirä basjaý 45 ýyl garşyňda tir özüňden atyr bolsaň ýürek etjek men şoň garşy nädip atjagaý. Şoňa şu aka garşy özüň donator bolsaň nädip atjak aýçet. Göker spasiba bal. Şu neme diýýär surat şoňky ýaly aşkym teşekkür ederim. Sag bol taňry kızym Göwherjan doganjygym. Set 5 sekund. Hudaýyňdan tap Allajan. Leýla sag bol aşkym. Okusam ýok munda. Haýsymyz utsak jeza çekmeli. Aý bala hudaý bar. Öw, barak. Dogry musur başlat. Adalatsyzlaý bu ýene. Aka iki tarapa da at diýsene bölüşdirip žitollary. Şonda adalatly bolýa. Sen hudaý tutana ha. O ýanwar diýip Ýus! Agam salowmaleýkim. Aa, ýanwar diýip gowma. Ýus! Misli balyk bolup doglan, Biri towlan, towlan. Misli balyk bolup doglan, Sypdul bir oglan, Bir bärine baksana. Sypdul bir oglan, Bir bärine baksana. Salahattin! Salowmaleýkim agam. Iňe baksan. Aňryk geç, aňryk geç, aňryk geç. San ekrana. 3x chat 3x. Nirden tutjak şuny? Bir näbelli taýmasa bular 20 sany bolup atýarlar. Bizde adam ýok chat. Ne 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 ne. Hatta. Doğru. Ya ne kadar aydan lan. Hadi da doğru anladım. Doğru canım. Ha? Aýtdymy? Üçe kat, üçe kat, üçe kat. Döney, döney, döney. Ha? Chat 3x Göwher 3x-iň soňky 30 sekundyna, 25 sekundyna perçat kokla. Garaşyň, garaşyň chat padarka. Soňky, soňky oýundyr, şul oýuny tutmasak Hudaý saklasyn jezalar. Chat oglanlar laýk basyň.